Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň söýlerine görä Marynyň häkimetleri islam diýip surlaryny berza edýän we giyimlerini giýen raýatlary ýygyrlamagyny dowam etdirýärler. Namaz okumak, sakkal goý bermek, öýlerde oglanlara sünnet etdirmek ýaly meselelerden daşary indi aýal gyzlaryň daşarda hijab giýmegi hem bu regionda gadagan edilýär. Şuňlar hijably aýal maşgalalary düýpden görüp bolmaýar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä hijab giýmegi gadagançylyk regionda ençeme wagt bäri bar. Emma şu çakaçyn bu gadagançylyk döwlet edaralarynda we kärhanalarynda işleýän zinanlara degişli bolup, bu baş örtgüsiniň köpçülik ýerde giýilmegine şu çakaçynly gadagançylyk bolmandy. Aýallara indi jemgyýetçilik ýerlerde hijab giýmegi gadagan edýärler. Öň döwlet edara kärhanalarynda işleýän zinanlara ony giýmegi gadagan edýärler. Emma hijably aýallara köçülürde, bazarlarda we umuman ähli jemgyýetçilik ýerlerde duş gelip bolýardy. Bazarlarda hijably zinanlar harit satýardy. Indi olaryň ählisi türkmen ýaglykly diýip mardaky habarçymyz aýdýar. Onuň söýlerine görä hijab gadagançylygy ilata dilden ýetirilýär. Hijably zinanlar polisiýanyň ýygyrlamalaryna side bar bolýarlar, soragy çekilýärler we olara haýbat atylýar. Eger olar işlemegini dowam etdirjek bolsalar, hijab atynmaly däl bolmasa barıp olary sorag edýärler. Birdenan özüne we habislere gatnaşygy barada sorag berilendigini aýtdym. Ol ýok diýip özüniň dinçidigini aýdandan soň howpsuzlyk gullugynyň işäri ondan hijab takynmagyň hökmany däldigini aýdypdyr. Diýip soragy çekilen zinanlar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz Gürrün berdi. Türkmenistanda zinanlaryň hijab üçin ýygyrlanmagy häkimetleriň namaz okuýanlara takyl goý berýänlere batyş edýän döwrüne gabat gelýär. Mardaky habarçymyzyň söýlerine görä bir ýönde diýençiler şol sanda zinanlar az däl, emma häzirki wagtda köpçülük ýygyrlamalardan howatyrlanyp dine bolan gatnaşygyny açyk beýan etmekden saklanýar. Howpsuzlyk gulluklarynyň işgärleri erkek adamlary takkal üçin zinanlara hijab üçin soragy çekip bilýärler. Üstesine döwlet edaralaryny işleýän erkekler namaz okuýanlygy üçin işden gowulýarlar. Hut şu sebäpden wezipeli işlerde işleýän dinçi adamlar namaz okumagyny bet etmeli bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Adatlyk radiosy yerli administrasiýanyň we polisiýanyň wekillerinden maglumat we pikir alyp bilmedi. Türkmenistanyň kanunlary bolsa raýatlaryň din azatlygyna kepil geçer. Dini diýip surlaryň we giýimleriň gadagançylygy kanunlarda agzalmaýar.